Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünya Türkmenleri programmamyzyň nowatdaky sanyna geçen hepde Türkmen owgan serhedine badylgy berilen iri infrastruktura tassamalary hemde Türkmenistanyň maýy goýum guruşugy barasyna iki aýry başga makalany dinleyijilerimiz eşitdirýäris. Ýöne ilki bilen daşary ýurtlarda ýaşaýan dünýä türkmenlerine gyzyklanma döredip biljek bir täzeligiň mazmuny bilen tanyş boluň. 14 sentýabrda Aşgabatda Dünya Türkmenleriniň Insanperwer Birleşiginiň 25-nji maslahaty geçirildi. Döwlet mediasyna görä Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine geçirilen maslahatda daşary ýurtlarda howsum bolup ýaşaýan türkmen diasporalarynyň wekilleri gatnaşdy. Resmi habarlardan çen tutulsa bu ýygyna Dünya Türkmenleriniň Insanperwer Birleşiginiň başlygy Türkmenistanyň türkmen halkynyň milli lideri yglan edilen Gurbanguly Berdimuhammedow gatnaşmandyr. Duşuşukda Türkmen prezidentiniň ýygyna gatnaşyjylary beren gutlaw hata golypdyr. Dünya Türkmenleriniň wekilleri her ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatda uşuşýar. 11 sentýabrda Türkmen owgan serhedine iki ýurdun häkimetleri birnäçe infrastruktura tassamalarynyň şol sanyna Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň owgan böleginiň düýbüni tutdular. Ýöne Azatlyk radiosynyň çeşmeleri bu dawaranyň göz üçin geçirilendigini, guruluşyga niýetlenip serhed ýaka sebitleri eltiren guruluşyk materiallarynyň hemde tehnikalaryň ýygyny alınıp gidilendigini habar berdiler. Bu tema boýunça taýýarlanan makalanyň dolu mazmuny bilen tanyş boluň. 11 sentýabrda Türkmen owgan serhedine uly dawara bilen düýbi tutulan Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň owgan böleginiň guruluşyna niýetlenip serhede eltilen gaz turbolary ýygyna Türkmenistanyň gaz gurnama trestlerine alınıp gidildi. Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşme taýdýar. Serhedabat Hırat gaz geçirjisiniň düýbüni tutmak dawarasy Türkmenistanyň garaşsyzlyk gaýramynyň öňü sirasynda propaganda maksatlaryna eýerilip amala aşyrylan nowatdaky ýasama çäre boldy. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Türkmen we owgan häkimetleri 11 sentýabrda serhed ýaka sebitde 7 sany möhüm infrastruktura tassamasynyň şol sanyna 9 ýyl çemeti mundan odal Mar welaýatyna düýbi tutulan gaz geçirji tassamasynyň owgan böleginiň guruluşyna badylgy berilýändigini yglan etdiler. Ýöne dawaranyň tamamlanmagyndan sanyjy gün soňra bu guruluşyga niýetlenen turbolar ýygyna gaz guruluşçylary bolsa öýlerine ugradyldy. Türkmenistanyň gaz gurnama edaralarynyň işçileriniň we hünärmenleriniň ençemesi tas müňler çadam şeýle bir topar tehnika gaz taslamasynyň owgan bölegine başlamak üçin Türkmen owgan serhedine eltildi. Bu turbolarda, tehnikalarda, işçilerde ýygyna ugradyldy. Diýip Azatlyk radiosynyň çeşme taýdýar. Olara bu taslamanyň guruluşynyň heniz başlanmajakdygy aýdalypdyr. Diýip çeşme sözüniň üstüne ýetirýär. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri bu tassamanyň töwrüne howpsuzlyk meseleleriniň hususan türkmen tarapy üçin henizem uly alada bolmagyna galýanyny aýdýarlar. Galy berse türkmen hökümeti bu tassamanyň Türkmenistanyň öz maliýe serişdeleriniň hasabyna durmuşa geçirilýänini aýdýar. Bu maglumatyň jemgyýetçiligiň öňünde yglan edilmeginden soňra Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurulmdaş bolan Türkmenistanyň gaz hünärmenleri türkmen tarapynyň bu wadalaryny şüpheli çemeleşýärler. Türkmenistanyň gaz gurnama edarlarynda awtouloglaryň tekerlerini çalysmaga teriste tapyp bolmaýar. Ekskavatorlar ýa-da uly awtouloglar döwülse, olary bejermek üçin işçilerden pul toplanýar. Ýurdun öz içinde gaz geçirjileri gurmak üçin kepsir, elektrod tapdyrmaýar. Diýip bir gaz hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim gurulmdaşlykda aýtdy. Mar welaýatyna geçirilen dawralara Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow hemde Taliban ýol başlygyna owgan hökümetiniň başlygynyň wezipetini ýerine ýetirji Molla Muhammed Hasan Ahund gatnaşdy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bu dawralara video aragatnaşyk arkaly gatnaşdy. Bir wagtda guruluşyna badylgy berilýän 7 infrastruktura tassamasynyň her biriniň yerleşen ýerine geçirilen dawralaryň esasy bölegini İslim çeşme serhet nokadynyň golaýyna geçirilip türkmen we owgan resmileriniň gatnaşan dawarasyna diňe erkek adamlar görmek bolýardy. Taliban häkimetleri we türkmen resmileri görnüşinden dawara zalyny aýal gyzlary kabul etmedi. Şeýle bu dawara Türkmenistanyň müftisiniň Gurhan kitabynyň okan aýatlary bilen başlandy. Taliban ýol başlygyna owgan hökümetiniň ýol başçysy öz çykyşyna badylgy berilýän iri tassamalaryň udaga çeken kynçylyklardan ýedir çeken owgan halkynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrjakdygyny anam bildirdi.
Türkmenistanyň halk maslahatynyň başçy Gurbanuly Berdimuhammedow dabarada eden çykyşyna bu ýyry gaz geçirji taslamasynyň 12.000 owgan raýatyny iş bilen öpçün etjekdigini şerede goňşy ýurdun döwlet gazinasyna her ýylda 1 milliard dollar möçberine girdeji getirjekdigini aýtdy. Ýöne Türkmenistana degişi sanlary agzamady. Türkmenistan uzyny takminan 1800 km çemeti boljak. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirji taslamasynyň üstü bilen Günorta Aziýa ýurtlaryna ýylda 30 milliard kub metr çemeti türkmen gazyny ibermegi gödüňine tutýar. 2015-nji ýylyň dekabryna Mara welaýatyna düýbi tutulan bu ýyry transmilli taslama Awganystany 14 ýyl bäri dowam edýän durnuksyzlygyň arasyna hem-de Türkmenistany ençe ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna ýygy tesirilip gelinni. Türkmen häkimetleri daşary ýurt kompaniýalaryny bu taslamanyň gurulşyna maýa goýmaga çagyryp geldi. Bu taslamanyň Awgan böleginiň gurulşyna 2018-nji ýylyň fevralyna hem badalga berilipdi. Ýöne şondan soňra gurulşyk dowam etdirilmedi. Abaşa ýol başçylygyna halkara güýçler 2021-nji ýylda Awganystanyň çekilenden soňra Taliban topory gaýtadan Kabulda häkimeti ele geçirdi. Türkmen-Awgan serhedine geçirilen dawralardan bir aýdan gowrak wagt odal Türkmenistan Taliban dolandyrjylarynyň Türkmenistanaky işleri wagtlaýyn ananylan wekilini tasdiklady. Şu ýylyň mart aýynda türkmen gaz gurulşykçylarynyň top taslamasynyň Awgan böleginiň gurulşyna iwerilip başlanjakdyklary barada maglumatlar peýda bolupdy. Gaz geçirjiniň Awgan bölegini Awganystanyň Herat, Farah, Nimroz, Helmand we Kandahar welaýatlarynyň üstünden geçirmek gödüňine tuturýar. Türkmen-Awgan serhedine geçirilen dawralaryň arasyna Türkmenistan 11-nji sentýabrda Awganystanyň halkyna ynsanperwer ýardam ibermek kararyny hem oglan etdi. Bu karar ykdysady kynçylyklardan ejder çekýän türkmen halkynyň arasyna garşyk reaksiýalary döretdi. Kıyamet güni goňşudan diýipdirler. Biz goňşy ýurtlara kömek edilmesin diýemzok, emma biz hem ýardama mätäç. Diýip şonu üpçünçülügi pes birnäçe marly ýaşaýjaydy. Azatlyk radiosy Türkmen-Awgan serhedine ýyry taslamalara badyrgy berilip, munyň ýygyny gurulşyklaryň derhal goýup bolsun edilmegi barasyna türkmen häkimetlerinden tesbir alyp bilmeýär. Aşgabat daşary ýurt döwletlerini we halkara kompaniýalaryny Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan taslamasy ýaly ýyry transmilli taslamalara maýa goýmaga çagyryp gelýär. Bu aralykda 10-11-nji sentýabrda Aşgabatda halkara maýa goýum forumy geçirildi. Ýöne synçylar Türkmenistanyň maýa goýum şertleriniň amaçsyzlygyny aýdýarlar. Bu tema boýunça taýýarlanan makalanyň dolu mazmuny bilen tanyş boluň. Göni daşary ýurt maýa goýumlar babatyna ýokary tewekkelçilikli ýurt bolmagyny galýan Türkmenistanyň hökümeti 10-11-nji sentýabrda paýtagat Aşgabatda halkara maýa goýum forumyny geçirdi. Yerli hünärmenler, işgürler, telekeçler we maliýe resmiýetleriniň birnäçesi ýurdun maýa goýum gurşuwynyň amaçsyz bolmagyny galýanyny aýdýarlar. Türkmen resmiýetleri ýaňy ýakyna paýtagatda geçen maýa goýum forumyna onlarça daşary ýurt döwlet idaralarynyň we kompaniýalarynyň wekilleriniň gatnaşanyny aýdyp ýurdun maýa goýum mümkinçiliklerini mahabatlandyrýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertlerde gurrundaş bolan yerli hünärmenler ýurtda ýeti ykdysady krizis we syýasy döňeklük dowam edýän wagtyna geçirilen halkara forumynyň diňe propaganda maksadyna gulluk edýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyň häzirki dowam edýän çäklendirmeler we ýapyklyk syýasatyň netijesinde milli ykdysadyýete daşary ýurt maýalaryny çekmek tas mümkindir. Diýip bir yerli ykdysadyýetçi aýdýar. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi, Maliýe ministrligi we Sewda Senagat idarasy tarapyndan gurnulan maýa goýum forumynyň ýygyny Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan yerli işgürler, telekeçler we maliýe resmiýetleriniň birnäçesi ýurdun amaçsyz maýa goýum şertleri barada gurrun berdiler. Paýtagatda bir işgür ýurtda gurulýan desgalary degişli tölegi işleriniň potrotçu döwlet idaralary tarapyndan öz wagtyna geçirilmeýändigini gal berdi. Her iki başda döwlet idaralary bilen şertnamalar baglaşylyp hasaplaşyk resmiýetler düzelenne narhlaryň pes onun ileri tutulýanyny aýdýar. Şeýlelikden gurulýan binalar geçirilýän bejeriş işleri talaba laýyk ýerine ýetirilmeýär ýa-da jithalaryň howpsuzlygy ýeterlik derejede öpçün edilmeýär. Diýip paýtagatda işgür aýdýar. Maraly we lewaply telekeçleriň birnäçesiniň gurrun bermegine görä Türkmenistanyň soňky 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny oglan edilen düşewüntli tenderleriň, bäsleşikleriň agramly bölegini esasan halk maslahatynyň başçy Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýakyn töweregine degişli firmalar ýeňiji bolýar. Ýeke ýarty kiçenrak we rentabililligi pes bolan taslamalar diýäýmesen, galan ähli tähelçe pullurak sargytlaryň ählisiniň tenderlerinde Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýegenlerini we garyndaşlaryny degişli firmalar ýeňiji tapylýar. Bu hem öz gezeginde bir tarapdan döwlet büdjetiniň ogrulanmagyna getirse, beýlik tarapdan gurulyp ulanylmaga berilýän detgalaryň hiliniň köp halatda pes bolmagyna getirýär. Emma muňa hiç kim sereden ok.
diýip marly telekeçi gurrun berýär. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow halkara maýa goýum forumuna sany urgam arkaly eden çykyşyna daşary ýurtlaryň maýadarlary Türkmenistanyň neft, gaz, himiýa, energetika ulug aragatnaşyk oba hozurluk pudoklaryny durmuşa geçirýän taslamalara gatnaşmaga çagyrdy. Türkmenistan günü daşary ýurt maýa goýumlar babatyna töwekkülçilikli ýurt hasaplanýar. Birleşen Ştatlaryň dowlet departamenti 2024-nji ýyl boýunça maýa goýum gurşawlary hasabatynyň Türkmenistana bagyşlanan bölümini hökümetiň ykdysadyýety tas dolu diýen ýaly gödäwçilik etmegi, daşary ýurt valyutasynyň berk gödäwçilikde saklanylmagy, endemik korrupsiýa, ýapyk we ýadadyjy bürokratik prosesler hemde goşok täzirçilik, kanunçylyk we kadalaşdyrjy düzgünler sebäpli bu ýurdun maýa goýum gurşawynyň amasyz bolanyny aýtdy. Ýöne yerli telekeçilere görä ýurdun maýa goýum gurşawy diňe bir daşary ýurtun maýadarlary üçin näleýsem yerli kompaniýalar üçin hem amasyz bolmagyny galýar. Hususy firmalar üçin sargyt almak uly töwekkülçilik bolup durýar. Döwlet taslamalaryna maýa goýjak işewer hem tapylmaýar. Tebäbi taslamalara çykaran puluny ýydyňa aljagyň belli däl. Gurulýan dethalar hem dolulugyna işe girdilmeýär. Diýip gurulşyk pudogyny iş alyp barýan bir lewaply ýaşaýjadýar. Ol garlykdaky Dagmagdanlar zawodyny Türkmenawat, Farab, Kerkiçi demir ýol köprülerini, Türkmenawat we Kerki halkara aeroportlaryny mysal getirip ýurtda gurulup ulanylmaga berilse-de dolu kuwatyny işe girdilmeýän dethalara salgylany. Bu gurulşyklara çykarylan pullary häzirki ýapyklyk siýasatynda hiç haçan hem ýydyny alyp bolmaýar. Peýda görmek barada gurrun hem ýok. Şonuň üçin hem Belarus we Türk firmalary Türkmenistan bilen ençemegedek suwtlaşdy. Diýip lewaply iş uraýtdy. Serdar Berdimuhammedow halkara maýa goýum forumuna gatnaşyjylaryň öňünden çykyşyna Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisini, Ahal welaýatyna TV gazdan benzin öndürýän zawodyny we Balkan welaýatyna işe girdilen käbir senagat deskalaryny ýurtdaky ýyry maýa goýum taslamalaryny mysal görkezdi. Şol bir wagtda Türkmen prezidenti Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň Awgan böleginiň gurulşygyna badyrgy berilmegine salgylanyp bu ýyry taslamanyň Türkmenistanyň öz maýa goýum ferişdeleriniň hasabyna durmuşa geçirilýändigini aýtdy. Şeýle-de ol Türkmenistan, Awganistan, Pakistan gur boýunça badyrgy berilen elektrik, ulug we aragatnaşyk taslamalaryna salgylany. Türkmenistanyň hökümeti ýurdun sedebar bolýan ykdysady kynçylyklaryny elmydamy gytaklaryň inkar edýär we ýurtda gazandan gaýdylýan ösüşleriň media serişleri tarapyndan wagt edilmegini tutanýerli talap edýär. Şol bir wagtda Türkmen hökümeti 19 sentýabrda ýurdun ykdysady üstünlikleriniň sergisini geçirmegi meýilleşdirýär. Birleşen Ştatlaryň dowlet departamentiniň maýa goýum gurşawlary boýunça hasabaty Türkmenistanyň daşary ýurtlarda saklaýan $45 milyard dollar meçbürnäki valyuta serişdeleri. Şeýle-de her ýylda gaz suwdasyndan alýan 10 milyard ABŞ dollar meçbürnäki maliýe serişdeleri sebäpli köp milletli kompaniýalar bilen arada önümçilik we girdejileri paýlaşmak hyzmatdaşlyklaryny göwnemeýän bolup bilerdi. Türkmenistanyň hökümeti wagtly hazır üstü gaz geçici taslamasy ýaly ýyry halkara taslamalaryň öňüne mali ykdysady päsgeçilikleriniň ýokdugyny aýdyp şol bir wagtda ýurtda indi ençe mil bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklary gytaklaryň inkar edýär. Muňa garamazdan ýurt raýatlar ykdysady kynçylyklardan şikayet edýär. Galy bersede halkara maliýe institutlarynyň hasabatlary Türkmenistanyň hökümetiniň hödürleýän ösüş sanlary bilen ylalaşmaýar. Yerli işgörler we telekeçler maliýe ykdysady pudokda dowam edýän meselelere garalmasa we olara degişli çözgütler hödürlenmese ýurdun ykdysadyýetyne we siýasatyna özgörüşleriň boljagyna inanmaýarlar. Ýapyk ýurdun, ýapyk ykdysadyýetynyň ýapyk statistikasynyň sanlary näwelli bir wagtynda haýsy maýa goýumdan gurrun etmek bolar. Häzirki ýagdaý seljerip ýurda daşary ýurtly maýa goýumçylary çekmegiň öňünde bir böwet bolup durýan şu çäklendirmeleri haýdan-haý aýyrmaly. Birinciden, ýurtda açyk we hakykada gawat gelýän ykdysady statistika çap edilmeli we bar bolan çökünlüğün anyk görkezleri açaçan aýan edilmeli. İkinciden, ýurda daşary ýurt raýatlarynyň şol sanyny maýadar bolup biljek telekeçileriň, işgörleriň, şeýle hem siýahatçylaryň gelip gitmek üçin bir güýdeli üzüňelik düzgününden el çekip gyýyska möhletli wizasyz we elektron wizaly tertibe geçmeli. Ýurdun uçar, demir ýol, awtobus, deňiz ýolagçy gatnawlaryny açmaly. Üçüncüden, erkin valyuta çalşygyny, sanly ulgam arkaly halkara bank töleglerini, Swift, Visa, Mastercard, Western Union, Payroll, Kontakt we başgalar işiniň bökdönsiz işlemegini üpçün etmeli. Dördüncüden,
maýa goýumlar getirýän maýadarlaryň hukugyny kadiýetde we döwlet edaralaryna üpçün etmeli we habar beriş teristelerini bu işler beýan etmäge çekmek zarur. Şu 4 möhüm mesele çözülmese ýurduň ykdysadyetinde hem siýasatynda hem gerekli özgörüşler bolup bilmez.